Salam millətlər, bundan 10-20 yıl öncə motion design dünyada kənor gerekli hesaplanmayan hünərdi, amma hazırki vaxt motion design media, reklama, dizayn industriyalarının ayrılmaz bir bölügi boldy. Bunu men siz bilen esas temamızda geleceğin mühim hünərim deyip boljak, belli bir derece kurtoy hesaplanyan motion design barada gürleşmek isteyen. Motion design adından belli bolşaly grafikanın hareket etme hadisesi, yani grafikanın boşluk ve wagt esasında hareket et başlamagy grafikanı täze multimedya derejesine çıkardı ve ona hem motion design ya da motion graphic design deyip ad berildi. Şu yerde animasiya bilen motion design'ın tapagyny belli geçmek mühim mukadiyen animasiya deyip aslında köpleç halatda bir personaj olan ya da şol personajın esasında gurulmayan hikayenin grafik hareketini aydırlıyor. Ama motion design olsa bir abstrakt ya da merkez noktada bir personaj olmayan her türlü grafikanın hareketlerini aydırlıyor. 20. asrın ortalarına çenli aslında grafika öz fonksiyasını ve estetikini hareketsiz yani statişni görünüşte yerine getirkeliydi. Sonra 1960 yılda motion design atası deyip tanılayan John Whitney kompüter grafikaları bilen geçiren eksperimentlerin neticesinde grafikaları kompüter arkaly hareketlendirip başlaya ve ona hem sonra täze bir vizual dil hükmünde kabul ediliyor. Eksperimentin neticesi. Ondan sonra grafika deyip bolja ähli zady her türlü şekilleri, yazgıları, 2D, 3D modelleri, fotosuratlar hatta renkleri hem hareketlendirip başlayalar. Şol wagt hem John Whitney öz eksperimentine çıkan neticesi var arada motion'a audio elementler koşma onu has täsir etjekdi var arada diýär. It has everyone on the edge of their seat. John Whitney'nin eksperimentlerinden sonra grafika öňküsünden has ütköşük şekil alıp başlaya ve vizual efektlerin, animasiyaların ve käbir kino teknikalaryň esasında yerine getirilýän motion design indi tomoşaça has täsirli bolup başlaya. Motion design adaty grafikadan maglumat hem has düşlükli ve yeňil getirip başlaya. Şol wagtyň özünde gyzykly hem özüne çekijän bolýar. Neticede bolsa motion design hazırky wagt kinolaryň titrlerinden başlap özüňden bilşiňiz ýaly video kliplaryň, TV kanallaryň, gepleşiklerin, kompüter oýunlaryň, reklamalaryň, web sahypalaryň hatda video prezentasiýalaryň we durly ýene-de interaktiv tehnologiýalaryň aýrylmaz bir bölegine urulýar. Muhim iňgowy mysal hükmünde Apple'ın täze iPhone'laryny tanıştyrmak üçin döredýän video prezentasiýalaryny görkezmek isleýän. What about the cameras? Well, do they have 2 times? Yeah, well, what about it? Stop doing that. Don't be it. Bu Apple'ın prezentasiya videosundan motion'dan daşyndan her nähil yeňil ýa-ni ýöne köýäl görnýän bolsa motion design asyl mesele hiç kim başarmayan space effect'ini etmek değerligini öňe çekesim gelýär. Sebäbi motion design özüniň köküni grafik dizaynın ve motion picture diýilýän, ýagny kino dünýäsinden alqaýdýanlygy sebäpli şolaryň fundamental aýratynlyklaryna esaslanýar. Bu diýmek motion design özüne çekijän zat onuň çylşynlygy däl, onuň ören iňçe sünnälenip dokalýan ritmini diýmek. Ýagny Apple'ın şol tanıştyryş videosyny gaýtadan görüp onunki ýazgylaryň ýagny type'laryň motion näme derejede arkada giden sağ bilen sağlaşık gidýäni we geç ýagny transitionlaryň näme akylly we uğur tapjy motionlar bilen seplenenligini görüp görüňde. Şol sünnälen taýarlanan ritm hem neticede biziň gözümizde motionyň aýlyganç keypini berýär. Geçen ýyl biz belli studio hükmünde Rotterdamda geçirilen AGI Open adly halkara grafik dizayn bileşigine atlaşdyk we grafik dizayn ve motion design industriýasyna dünýäniň iň öňde barjylary bilen tanışyp olaryň
leksiyalarını dinledik. Şonu Amsterdamlı bir studiyanın edýän motion design'ları bize motion design'ı başkaça seretmeye kömekdi. Sebäbi biz adatça ilk grafik edip onu sonra motion'a geçiren bolsak, olar ilki sad esasında kodlamak arkaly motion döredýärler. Sonra şol motionlar hem şol motiondan grafika emele getirýärler. Onu hem Amsterdam'ın simfoniyasynyň brand grafikasy ökmünde ulanýarlar. Sonra ol studio motion design festivaly geçirýänliklerini aýtdylar we bizem çağırdylar. Ondan aslında şol studiýanyň ne derejede grafikalar tans oýnatýanlygyny görkezmek üçin şol festiwalyň tanıştyrış videosyny görkezmek isleýär. Umuman häzirki wagt motion designy Türkmenistanyň media we dizayn industriýasynda hem talap ulumka diýen iň olmanyna biz öz studiýamyzyň adyny aýtsam, bizde häzirki wagt 2-de 3-de motion designerlar bar. Emma ýene-de biziň motion designerlyk vakansiýamyz hemişe diýen ýaly açyk durýar. Sebäbi paşçy ähli proýektlerimizde diýen ýaly hatda şu esasy rubrikamyzda hem motion design'ın berýän gyzygyndan we täsirinden peýdalanmaga çalışýar. Muny bizim web sahypamyzda ýa-da Instagram'da goýan proýektlerimizden we ýylyň videolaryňyzdan hem görüp bilersiňiz. Gara hünär saýlamakda kynçylyk çekkenlere geljekde hasym gerekli hünär bolajak. Motion design bilen gyzyklanıp başlamagy maslahat beresim gelýär. Her bir hünärde bolşan, onuň hem teknik tarawyny, ýagny programmasyny öwrenmek kynal, emma hakyky manada motion designer bolmak üçin bolsa elbetde ihlas we zähmet we wagt gerek bolýar. Ritm duýgurlugy ýokary bolan we hereketiň berýän gyzygyndan aşy keyp alýanlar elbetde beýlekleri motion designy çal öwrenip bilýärler. Iň möhüm hem motion designyň bir dörejilik hünär bolmagy kadýan we onaky, ýani motion designy giň mümkinçilikler aslında motion design bilen gyzyklanýan hiç açan içini ıstyrmaýar. Hatta motion'un berjek estetikasy designeri köp tarapdan kämilleşdirmeli. Meniň bu motion design barada aýtjaklarym şulardan ibaret. Sağ olun.